Aýdyp otyr näme diýýär? Men mundan dört-bäş ýyl öň geldim. Göwsümde mäzim bardy. Meni Çärjewde operasiýa etmeli diýdiler. Onda-da Onkologiýada. Onkologiýada. Soň bor özüm etdiresim gelmedi. Ýöne siziň şu taýda şuň ýaly etýäniňizi eşidipdim. Soň göni şu tak gaýtdyk. Bäri geldim. Sag boluň janyňyz sag bolsun. Hernä bereket tapyň işiňizde üstünlik. Şo zat Munýany aýtsaň köpüsi ynananam ýok. Ýöne şo distwitelny mende bolup geçdi. Ýene näme keseller aýryldy? Başgada meniň polatritim bardy. Gelemde şuňa oturyp turup gynalýardym. Olam aýryldy. Näçe ýer ýollary ýöräp geçdim bildirenem ýok. O-da aýryldy. Ýene näme kesel bar? Hor hor çekýärdim. Ine uýam aýtdy gelen indi diýýär üç-dört gün bäri horum çekemok diýdi. Indi ony bilmedim nädip Bilmeli men. Şolam aýrylypdyr. Agramyň dagyny aýrylýamy? Agramym näçe neme şu gün ýedinji güne 8 kilo aýryldym. 8 kilo aýryldy. Ýöne suw köp içip bilemok. Başga näme peýda edýär? Nerwleriňe zadyňa peýda edýär? Eý nerwlerim spokoýndyryn. Öň wapşe etdim-ä. Indi spokoýndyryn häzir. Bolýa. Sag boluň Taňry ýalkasyn. Hawa, uýaň nämesi aýryldy? Näme keseller aýryldy? Uýamyň miomasy aýryldy. Soň nerwinçi ol indi spokoýny bolupdyr. Şoň ýaly ýene maýda suýda keselleri köpdi-de hemmesi aýryldy şoň. Şol dawleniýesi bar-a birinji gelenden öň skory üstüne skorydy. Birinji gezek gelenden soň wapşe birinji sapardan soň dawleniýesi aýryldy. Şo zatlar peýdalary görüp ýedi aýlyjyk çagajygyny taşlap şoň üçin ýene geldi şo. Bolýar. Nesip bolsa.